Namaste, namaste. Nasılsın? Gel kaldın mı? Keşke Bana dur. Abul aldı kivi de bu. Zor musun? Goşa garsyn Hudaý ömür uzak bolsun aý balasy altyn tagtynda bolsun önüp ösüp jürsün Hudaýjan. Hoşuňyz galdyňyzmy apajanym? Bir adamyňyz ýeke bolup geldi. Toýlaryň kutly bolsun. Goşlaryma haýat şum bolsun. Onu toýlarda oturmak nesip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Üstünlikleýmen. Kutly bolsun. Sag ol. Hudaga şükür. Janymyz sag bolsun, toý bolsun. Saçagymyz açyk bolsun. Tapanlarym toý bersin. Hudaga şükür. Hudaga şükür. Gelemem sag-aman. Hudaga şükür. Gelin bilen goşa bilen goşa garsyn. Tapganlary toýga bersin. Janlary sag bolsun. Ogul gyzy köp bolsun. Bu ýalan diýende arkaýyn bir gerek. Bir tavuk Kemçilik bolmaýdy. Bir tavuk awkat olsa. Oğlum sağlık can sağlık bile. Halemden destan açık olsun. Yaşların baklı olsun. Sag ol. Rahmet. Koşkanı koş şeker. Hepsi toyduk görüşüyoruz. Sag ol. Rahmet. Al can sağlık olsun, al yürüdük olsun, kimliğimizden satar, atla bereket alsın, iyi iyi boyu boğuşsun. Yeğenim sağ olun, kaldı. Hudaga şükür. Koşusunu koşu karasın, köpürsün, önsün, ne kılsın, yaş toylarına oturup, oturmak niyetine hemen ağzı yürü, Sağ ol. Sağ ol. Allah'tan. Nime diyeler olsa Kudam özü getirsin. Sag ol. Ay, bu otur bu çay iç, çay çay iç. Gelip otur bu hayış bu çay iç. Otur uçur bu çay. Nerede bilmezsin? Toy kutlu olsun. Toylar kutlu olsun. Hemşe oğlu geldi. Koşanına koşa arasın. Hemşe ha bunlar indiki suların pişik toylarında oturmak hemen niyeti. Biledik hepimiz. Ha ben. Omur hemden de Benim benim. Aman toy olsun. Hoş kardeşimizi kutlayız kalekli atlar. Yaşlar bahtı olsun. Yaşım olsun. Onlar da aklı yemek oturalım. Tamam. Tamam. Bana kalsen Koşkanına koşa karın. Yedirdi şundan şundan hem oturup beşik toylarda beşik toylarda Sen ayrıldın, beni getirdin. gapysyny açalyň bu gün. Ýagşydan ýagşy söz tapalyň bu gün. Oturyň, ornaşyň, başlasyn bagşy, Toýumyzam toýlara ulaşsa ýagşy. Essalawmaleýkim hormatly myhmanlar, eziz toýa gelen adamlar. Hoş geldiňiz, sapa geldiňiz, bir döwlet meni gapa geldiňiz. Ynha bu gün görşümiz ýaly Hojambaz etrabynyň Tallymerjen geňeşliginiň Tallymerjen obasynda özüniň adamkärçiligi, päk zähmeti, myhmansöýerligi bilen tanalýan maşgalalaryň birinde Amanowlaryň maşgalasynda Dünýähal ekemiziň döwletmen ojagynda şatlykly toý dabaralary dowam edýär. Şeýle-de biziň Dünýähal ekemiziň 62 ýaş toýy şatlyk-şowhun bilen dogan-gardaşlar bilen bilelikde bellenip dur. Bizem Dünýähal ekemize 62 ýaş toýlarymyz gutly mübärek bolsun. Ýene-de sanlyja ýyldan, birje ýyldan pygamber ýaş toýlarymyz bolan 63 ýaş toýlary dogan-gardaşlar bilen bilelikde belläp oturmagyňyzy dileg edýäs. Size uzak ömür, berk jan saglyk, Göroglynyň ýaşyny diläp, şatlyk-şowhun bilen toýlaryňyz gutly bolsun diýesimiz gelýär. Şeýlelikde şu günki toýlarymyzyň ýene-de sebäpkärleri bolan inimiz Begnazardyr Dilnäz gelinimiziň Stambul, Türkiýe döwletinde hyzmat saparynda bolup, bagyt toýlaryny şatlyk-şowhuna besläp, toýlap, bu gün iline, halkyna, dogan-gardaşlaryna ýene-de toýumyzy gutlap, şeýle-de şatlyk-şowhun bilen iline-halkyna toý-dabara belläp, uly myhmanlar bilen şatlygyny bile paýlaşyp, mähriban halkyna, dogan-gardaşlaryna şatlykly toý-dabaralaryny geçirip durlar. Bizem bul Begnazar inimize, Dilnäz gelinimize zyýaratlaryňyz kabul bolsun diýesimiz gelýär. Şatlyk-şowhuna beslenýän şatlykly goşa toý dabaramyz bu gün gyzgynly, owadan ajaýyp şatlyk-şowhunly dabaralar bilen bellenip dur. Şeýle-de şu günki Amanowlaň toýlaryny Bysymylla diýip açyp bermeklik üçin hormatlanýan agalarymyz, toýumyzyň hormatly myhmany Mämmedow Kömek agamyzy hormat bilen arzuwly toý mikrofonymyzyň ýanyna çagyrýas. Şu günki Amanowlaň öýünde tutulýan şatlykly goşa toý dabaralary Bysymylla diýip açyp bermekligini haýyş edip soraýas. Köp sag boluň. Gadyrly obadaşlar, myhmanlar, ynha şu gün bir obamyzda hormatlanýan maşgalany, Amanowlaryň maşgalasynda uly toý bolupdyr. Goşa toý diýen ýaly. Dünýähal ýeňňemiziň 62 ýaş toýy, Begnazaryň bagt nika toýy eken, aňyrda belläpdirler. Ýene-de bärde ikinji gezek belläp dur. Men şu pursatdan peýdalanyp ahli myhmanlaryň, obadaşlaryň adyndan hem-de gümrük nokadynda işleýän Jumanazaryň kärdeşleriniň arkasyndan tüýs ýürekden şu toý bilen gutlaýan Dünýägal ýeňňemize çagalaryň bagtyny görüp agtyklarynam öýlendirip şeýle uly toý belläp oturmak hemişe nesip etsin. Ýaşlarymyza uly bagt, agtykly, çowlukly bolsunlar nesip bolsa. Oňat bir döwrebap maşgala bolup ýetişsinler. Hem-de şu pursatdan peýdalanyp toýumyzy açyk diýip yglan edýäs. Hemme myhmanlar toý saçagyň başyna geçip, dürli näz-nygmatlardan duz datmaklaryny haýyş edip soraýas. Bagşylara-da haýyş, gowy aýdym-sazlar aýdyp, halkymyzy toýumyzy şagalaňly geçirmäne öz goşantlaryny goşsun. Olara-da sungat äleminde ulakan üstünlikler arzuw edýäs. Nesip bolsa ilimiziň hemişe toýlarynda, ýurdumyzyň toý baýramlarynda çykyş etmek hemmäňize nesip etsin. Jan saglykda diýip goýunlar, ildeşler hemmäňize aşpezlere-de gowy hyzmat etmek haýyş edip galýas. Sag boluň. Köp sag boluň Kömek aga. Eden ajaýyp arzuwlarymyz arzuwlarymyz hasyl bolsun ýerine gowuşsyn diýesimiz gelýär. Şeýle-de Amanowlaň maşgalasynda tutulýan goşa şatlykly toý dabaralar gutly mübärek bolsun diýesimiz gelýär. Ýene-de Dünýägal ekemiziň 62 ýaş toýlary gutly mübärek bolsun. Bulara berk jan saglyk, maşgalasynda uzak ömür dileýäs. Agtyklarynyň bagtyna guwanyp ogullarynyň, çagalarynyň toýlaryny tutup, şatlyk-şowhuna beslenip, elmydama bulaň durmuşlarynda Amanowlaň maşgalasynda toýlar toýlara ulaşyp. toýlary kän bolsun diýesimiz gelýär. Begnazar inimizi, Dilnäz gelinimizi täze döreýän maşgalalarynda şatlyk, şowhun, uly gyzgynly mähir bilen bagşylarymyzyň şeýle-de mähriban Amanowlaryň öýünde tutulýan toýlaryny gutlap gelen öz ildeşimiz bolan Remezan bagşymyzyň adyndan şu günki Amanowlaryň toýlaryny gutlaýas. Şeýle-de şatlykly şowhuna beslenýän owadan toý gijämizde owadan aýdymlary, sazlary bilen bezeýän hem-de ussat ses operatory dostumyz Nowruz dostumyzyň adyndan gutlaýan. Şu günki şatlykly toý meýdançamyzyň gözelligine gözellik goşýan owadan al-elwan yşyklar bilen toýumyzy bezäp duran orta bezegini gurnan Çary dostumyzyň adyndan toýumyzy gutlaýas. Amanowyň maşgalasynda tutulýan şu şanly toý dabaralaryny ençeme ýyllarda görmäni hemaýat etjek öz ildeşimiz ussat wideooperator dostumyz Orazgeldi aganyň adyna gutlaýarys. Şu günki toýumyzyň ussat elektrik agamyz bolan Baýram agaň adyndan gutlaýas. Galyberse-de öz adymyzdan gutlap, ähli toýa gelen myhmanlary näz-nygmatdan doly açyk desterhanyň başyna geçip iýip-içip oturmagyny haýyş edýäs. Eli süýji aşpez agamyzdan öz bişiren datly tagamlaryny stollara myhmanlara çekmeginem haýyş edýäs. Elmydama Amanowlaň öýünde şatlykly, şowhuna beslenýän toý dabaralary kän bolsun diýesimiz gelýär. Bu agzybir maşgala, ajaýyp maşgala toýlarymyz toýlara ulaşsyn diýip, bagşylarymyzyň sowgat getiren, ilimiziň, halkymyzyň alkyşyna ýarap ýören öz ildeşimiz Remezan Esenowyň owadan ajaýyp aýdymdyr sazlary Amanowlaň maşgalasyna sowgat bolar. Şeýle-de ähli myhmanlary, toýa gelen myhmanlary açyk desterhanyň başyna geçip, iýip-içip oturyp, şu günki toýumyzda şatlyk-şowhun bilen, gowy tanslar bilen toýlarymyzy dowam etmegini haýyş edip soraýas. Köňüllere siňip bagşyň owazy, Şanyňyza şerap içilsin indi, aýdym aýdyp, bu Amanowlaň maşgalasynda aýdymlarymyz toý paýyna seçilsin indi. Sagbolsun toýam ana Pygamber ýaşy nesip bolýar ýaşy uzyn bolsun gelin bilen ekiş bilen gelinem bagtly bolup nasibimize kelesin nebere toýlarda oýnar şeýe hemşe toý dip gelýär.